Bir ildeşimiz gaty gyzykly bir kommentariý ýazan. Şuny okaýyn. Gabyr bolsana dep ýazan başynda. Bolýa ildeş. Gabyr bolaýyn. Elmydama gözi açyk türkmeniň elmydama gözi açyk akly başynda. Ýurtuňda ýurtda internet ýok. Internet bolmasa nirden gözi açyk bolsun, nirden akly başynda bolsun bir toplumyň. Gözi açyk, akly başynda bolmak üçin ýurtuňda internet bolmaly. Her ýerden bilgi almaly halk. Görmeli, bilmeli, duýmaly. Ýurdum abat, garnymyz dok, eýnimizde gül ýüpek. İşte internet bolmany üçin ine şunuň ýaly, sadece şunuň ýaly zatlara düşünýäňiz. Siziň üçin durmuş, bir ýaşaýyş sadece garyn dokluk bilen eniňde gül ýüpekden ybarat. Çünki daşardan hiç bir bilgi gelmeýär. Hiç bir zat bilmeýäňiz. Hiç zatdan habaryňyz ýok. Şu durmuş, ýaşaýyş sizleriň üçin, ýagny bir uzyn bir haýat sadece garyn dokluk bilen eniňde gül ýüpekden ybarat. Näme üçin siz ösen döwletler ýaly bizleriňem döwletimizde şunuň ýaly bir kosmosa uçan bolsun, şunuň ýaly bir adam çyksyn demeýiňiz. Her hili tehnikalara robot üretelim, robotlar bolsun, ýagny ne bilim ýagny her hili tehnikalar bolsun. Bizleriňem çagalarymyz Oksford ýaly okuwlarda okasyn, ýagny ösen döwletler ýaly ýaşalym demeýiňiz. Sadece garnymyz dok, egnimize gülüp-ýegimiz bolsa boldy diýýäňiz. Bu, ýagny siziň akyl başymyzda gözümiz açyk diýeniňiz bundan ybarat. Sadece garnyňyz dok bolsun, egniňizde gülüp-ýegiňiz bolsun, boldy. Sadece garyn dokluk we bezenmek siziň işiňiz. Başga zat bilen işiňiz ýok. Şunuň üçinem ine siziň boluşyňyz, kelleňiziň işleýäni, gözüňiziň açyklygy. Maalesef, gynansak-da.